Assalamu alaikum millet. Näle goňmy? Işler goňmy? Çağlar goňmy? Men Murat Kurbanov'un videolarının aşağına şu Giyceke'den çıkışımı verýän. Halkın adından Murat Kurbanov'a çakılık deyip ısılkasyny hem goýup otyň. Udali dedi otyň kommentaryalary. Hazır ikinci geze koydum, hazır screenshot edip çıktım şu koyan kommentaryalary. Eğer yine müdahale etse bilmez. Salam aleykum ezildejiler, vatandaşlar, ähliňize salam. Yine de bu men Azat Türkmen. Bugün 2 may. Ben bugünkü çıkış edýän sebebi bu halkın islegi ve halkın hemme şu ähli liderlere, ähli opozisyonerlere soraglary var ve halk şu soraglaryna jogap bermegi isleýärler. Şu hemme liderler, opozisyonerler şu aydan wagt näme diýe, şu demokratiýa gurarys, parlament gurarys, demokratiýa bolar diňe şu halkın bähbidine, ene şu demokratiýada diňe ene şu halkın diýileni bolmaly. Şonuň üçin hiç bir opozisiýadan, hiç bir liderem halkın soragyndan gaçmana hakkı yoktur. Bu demokratiýanyň prinsipi bu. Biz ilkinji oçurt şu Murat Kurbanov'dan başlaýas, şonu Zoom näme çağırýas gepleşige, primoy efiri. O belek kanallarda däl, şunun öz kanalında, DVT platformasında şu taýda halk Murat Kurbanov'u çağırış edýär ve şu taýda Murat Kurbanov, siz bir çıkışınızda näme diýipdiňiz? Men diýdiňiz şu halkın öňünde liboy soragyna jogap bermäne taýyn diýdiňiz. Liboy temadan. Men taýyn diýdiňiz. Şonuň üçin biz halk olup size sorag bermäne çağırýas. Primoy efire, Zoom'a, şu öz platformaňyzda. Halkın berjek soraglary var. Ýagny men halkın adından Murat Kurbanov'a sorag berjek, ya aktivist görnüşinde däl, halk bolup, men prasto halk. Ne biz şeýle netije geldik. İlki bilen şu Murat Kurbanov'dan, şu DVT'nin liderinden başlaýas, sorag berip, o provokasiýon näme soraglar däl. Soň şeýdip dalşy gidýär, soň Halmuradyň oçurmy ya Düýeçimi ya Iklimov hemmesinden sorajak. Ya men öňünden aýdaýyn, men hiç kimin adamı däl. Ya Çemenöre ya yok. Çemenöre'den hem soraljak bu soraglar. Döwlet Baýhan diýdi, hemmesinden soralýa. Şonuň üçin bu halkın islegi. Bu näme üçin bu soraglar soralýa? Потому что halk bu davalara, bu jenjellerin soňuna nokat goýasy gelýär. Ne şonuň üçin sorag berilýär. O ya provokasiýon soraglardan näme däl? Şu edilýän işler, ine edilýän dawalar, nämeler, ine şolar barada soralýar, näme edilýär? Hiç gili provokasiýonly sorag näme ýok. Bu halkın soracak soragları bu. Halkın islegi bu. Şonuň üçin hiçbir opozisiýanyň, hiçbir lideriň bunu inkar etmege hakkı yoktur. Hiç kimin. Şonuň üçin Murat Kurbanov, ýaşuly, men size yüzlenýän, ine şu taýda men WhatsApp nomerimi goýup gitjek. Şu liboy islegen günüňüz, ine şu Zoom'un sylkasyny şu WhatsApp'a oklarsınız, gereris ýöne primoy efir. O zapis edip soň goýjak, ýok oňaly. Halk öz gulagy bilen primoy efirde şu soraglarynyň
halkın soralarına cevabını öz kulağı bilen eşitmek isleýär. Şonuň üçin WhatsApp nomerimi koyacak. Şo taýda oklarsınız. İşçi günler saat 7'den soň. Bazar gün, lüboy günüzün men öýde, işçi günler 7'den soň boşayan. Ne şo wagt gireris, soragy bererin halkın soragyny. Ya men öz soragym däl bu. Halkın isleýän soragyny. Ne berýär şo taýda jogabyny alýas. Всё. И soň dalşy gidýär. Halmarat diýdimi, Iklimov diýdimi, hemmesinden sorajak. Вот и до. Halkın islegi bu jenjelleriň, bu nämeleriň soňuna toçka goýmak. Всё. Şonuň üçin hiç biriňizem inkar edip bilmersiňiz. Ezildeşler, sizden hem hemmeňizden haýyş edýän şu videonu paýlan. Şu opozitsionerler, liderler, şu Murat Kurbanov, hemmesi şu görsün şu videonu, hem şu soraglara taýýar bolup otursunlar, hem bu halkın teklibi olaryň kabul etmegi möhüm, juda möhüm bu zat. Потому что bu halkın islegi, ya meniň islegim däl, ya başka bir nämenin islegi däl bu. Halk hemme zady öz kulagy bilen eşitmek isleýär. Şonuň üçin. Ya provokasiýonly soraglar, nämeler beriljek däl hiçbiri prosto ine şu aýdy şu näme şu edilen işleri barada ine özleri şu opozitsionerleriň ine özleri gürrüň berer. Ine şolaryň nämesine seredip şu soraglar berilýär, olaram jogap berişi gerek. Ine bolýa ezildeşler, bu videonu hökman paýlaşyň, hemme opozisiýa, hemme ýere, hemmesi görsün ve ine şu teklibi talap edip kabul edişi hökmandyr. Ine halk şu zady talap edýär hemmeňizden. Men halkın adından gülleýän. Ya men çemen ören adamı däl, ya Döwlet Baýhanyň adamı däl. Men hiç kimiň adam, men ýönekeji halk. Men hiç biriňizem goşulamok. Men diňe ýolum meniň halk bilen, tamam. Bolýa ezildeşler, köp sag bolun Murat Kurbanov. Men siziň şu sylkaňyza garaşýan şu WhatsApp'ta şu nomeri goýup gitjek, şoňa uradyp bilersiňiz. Bolýa, köp sag bolun.